Bana su. Bana var. Su verin. Su içecek. Bırvıt. Atlar. Ağıt. Ece. Ece. Atlar. Bırvıt. Vah, Magtumulcan, Samriya. Çay getir. Cana. Çağır tarafın. Dünya. Alim. Fersal oğlum. Ezrail soğullu Magtumulcan'dan. Muğa çal verelim. Hani, al. Al buraya şunu. Al. Onsoň bana bir tabak su verdiler de sen şunu içdiler. Menem emizini içdim. Sen emmadın akakı, özün gördün ha? Ben okumalı oğlum. Hani bir de ben sana akpa tamırdım.
Bizim yan guruluşunay. Bire guşluň diline düşüp bolar bilen gürleşip otyr. Birem olary garap ber. Ýogsa desenne guş şekilli doga dewam edi. Owa. Halifam kumuşsa Zümürretten yasalan sarğuşun surati başynyň belan soğya. Taşyny altyn halka çeksen düşüňde gelecegiň bir köýýär. Onu näme ýatatmadym? Men ýatatsak boldum bolyn halifam. Ýaş başyň bar, ýaşa. Şady horamlyk etdi. Gelecegiň öňünden görseň, sen aşka ulaşyp bilmersiň diýdi. O näme üçin? Gelilligiň bir wagt gara-gara pisip boljagyny öňünden görseň, sen oňa gögünmeresiň gelmez diýdi. Şoň üçinem aşkyň aklym ýok gözüm. Oňa ulaşan bagty gelenmi ýa-da bagty ýatan? Anyk aýdyp biljek däl ýöne. Tesvir kılar aşkyň sözün medrese. Zemilik mi onun manysy ise. Şeýle goşgy bar. Ýogsa da sen öz bassanyňa aşyk bolmadyňmy näme? Aýal ornuna bolsanyň kemi ýokla. O näme diýdiň? Aýalyň gowy bedew misaly eýetine döwlet getirmiş. Ýamany bolsa goýa kar misaly eýetine ajal getirmiş diýipdirler. Ay bo, bu diýişiň bilen sen ökmen aşyk bolamam boly. Eki gede aşyk boldum. Ýene aşyklygymy ýutup gezmeli boldum da. Görme goý maşgalady. Abdullah onu algymdan kakta oturuverdi. Şonda men onu öldürjegem boldum. Kim Abdullah? Sen agaň. Ýene soň Akýdyň Abdullah mülakatly bakşyny görüp, urun hanjarymyň Abdullahyň näle Akýdy öldürjegini duýdum. Ýene şonu men ýa özüm öldürmeldim. Ýolda kalımda aşkamy. Men aşkamy öldürdüm. Ýolda dostum Abdullahyň başyna ýetip bilýärdim. Sen bir köp bilýän ýigit magtym boly. Hanaýt, dogon ummatmy ýa-da. Dogan dost bolmaly. Dostum dogan. Demek men dogon melurjek ekenimde. Beýle ilhinç günem üçin meňem başym keterdiler. Akydam ata babadan gelýän diýip sur diýip saňa da kardylar. Adam bilen soň ruhy alýa diýerler. Şo dogry bolsa her ýoly Akydy ujoklaňda iki dogonuňam meňem Abdullahyň janyna hanjar urdugyň bardy. Görýän makalsat körüşüň turýan oýnyny. Mundan bir bagyt bamy. Bagyt del towku bar. Senem seni tap bolmaltym boly. Adna hanım meňle aşykmyş. Kes sesini. Olaýam sedem aýtdyrypdyr. Adna han bilen meňle Sen bol. Şu ikady ýene bir bile gaýtalasaň. Boğazın o köze sokarın. Gereğin şoğulda edmen sen bolup bilýän. Bütün oba gurrun edýär. Hemmeň boğazyna köz dikip bolmaz. Oho, käkilipleri uran meňýaly bolýan. Ýeýem kebabyň ýiti gelýär. Boşlugy, oğlum öldü. Yağmur, boşlugy, oğlum öldü, boşlugy. Bay bo,
Hani gel dost. Men seni bir hanım öter edeyim. Oğul yaşı değil mi olsun dost? Oğul yaşı değil mi olsun? Aydanın masın. Yağmur, boşluğay, oğlum öldü. Boşluğay, oğlum öldü, Yağmur. Boşluğay. Boşluğuma ne verecek? Men ne verdim kan? Yardım değil mi? Uşağım verecek deydin ha. Uy, hanımefendi, alıverin şunu. Ne, bakın, ne teyip ettin? Yağmur bana kuşağım verdi. Kuşağım vereceğine. Bir tüyüm batın eşeğim kavrat. Kırmelep gelme. Onun eşeği çakmadın eşeğim. Şodurxan, salamu aleyküm. Eline näme boldy? Ha? Senden toralya. Ya yürüyüşe gitmeyecek bolup eden işin mi? Meyli bolan çıkıverdim. Bu ne emes Şodurxan? Oranol bolsa duran yerimde. Ketyen. Berekallah. Senin menen kinetme. Yürüyüşe gitmeyecek bolup eden işin kadiydim. Yürüyüşe onsa da mı gidecek değil? O näme üçün? Oğlum boldy. On yetimi almanı istemek. O iş bolupdyr. Ýaşy değil mi oldun? Sen näme ödün göre? Beýle çalpaljak bolýar. Dewi kanny gara, uruşa dälle, meýli turmagy diýer. Onsoň Mahmud Şaha, kılıçlı golumuz dälle dostluk golumuz uzatmagy diýer. Şeýle gitler. Şodurxan, mäti kingerim tutýar diýerdiň bolýan. Ýağmyryň ýerine meniň däýin. Ýağmyryň ýerini tutsak ýokdur. Ondan men hiç kimi doğru bilen görüşek demek. Oğul evi zat. Yeni mağtımıl aytmışlayın vatan oğulluna mediz. Bakır Vat olsun Türkmen diyarı. Ve bayarey gülüp bakının şirin zani ışkoduna yakının ya derlerdey musafirlik çekenin urso söksey horlo sodey il yağşı mağtım gülü sözsüzlügül her babdın bu dünya tutturmaz çürüktür deyiptin mereketey sonu gelmet betkep Siz gidiverin, beni yerinizden yeterin.
Akşam garaşandır da. Ya, denemay. Oho, andırınla. Meňil üçin gylsyratdan geçernip güpleýänlere marýarlar. Beýdip görmede. Erkek bolsaň geçdi. Kasma! Ötünç tara! Men taňa ötünç tara diýän. Güräti bolsa sorarda. Onu dipleşmeli warsın. O teň bilen dikleşmedi Adnakan. Näme? Tene goýnyti, o dese goýnumy. Adna, ecab et. Serdarın oğlu halına beýdip durma. Ataňymy wessa bolmaz. Atamyň namysyny ýere salmajak bolup haklaşap bolýanda. Sen näme ara goýýaň? Nadan madır nayda uronuna degmez. Adna, minni atyňa. Ýok, ady baty. Menni bata minmen. Oğlanlar siz gidiver. Ulun öyle deň bolup durma. Görüňler muny? Bir towşan ýürek alymjygy. Aýdy wetdi diýäni. Köprüden geçip bak. Dikleşilen bile bak. Şol wetdiňe de alypsyň. Aýdy wetdi diýäni. Du wetdiňe baryp gatany. Sen bärde göz kulak bol. Men mehmanlygyň bilen çykaýyn. Oğlum, balam ne? Mekevem. Al körpe. Uy, ne mullu körpe? Vay bo. Eren tek butaýdymaýjy. Gary serdaryň önüne saň garaşyp oturýarlar. Men Gary serdaryň gapysyna nätilemen. O näme üçin? Adnahan maňa aş söz diýdi. Kakam Martin diýdi. Ýüde garatma kakam. Gary serdaryň öde ýürüýti adam ýerdir. Görýäňiz menimi hatirasyny. Bolşy ol oglan çykdy. Açan gördüm kököjük pişirip filmin tüýt bäwiji diýdi. Yılan ece, yılan. Kaça öyle olsan? Korkma hocan. Degmede yılanım degenlerler. Ataň beýle haýwanlar ýaly yılanım adam üçin peýdalyr diye. Korkma oğlum. Meňli. Zan, jigi kulugaf. Meniň taňa yamanlygym ýok. Meňli.
ağan hükümünde duyduruyan. Senin ol alım sumak moğollan züvvettin eken. Erkek işteyim adına hanı deysen. Serdarın oğlu. Ödüm serdar bolsa. Devlet Mehmet Molla daha söz aydıptı. Oňama göwnüne deyip bolmaz. Bolur da moğollu. Ne onun doğasını bana gelmeriyorlar mı? Hoğuca bolğun. Demin almaya otursan. Hemmetini ödüm sederin. Hani yürü kaka. Senem mıdana ilini yanına. Gönü var amal yerine de hoğuca yapıyorsun. Salamu aleyküm dada. Wa aleyküm. Mağtım oly. Kurban. Sen dur. Sen aytıp bilmeyen adına. Men özüm aytar. Şundan şeylek. Şu töreklerde. Aram örnemetin. Züvvettin. Yürü kalk gidelim. Ata at dağı däl eken. Atamrat diýene. Bular ýalat Ahmet Şah eşkes berildi itin moýnyna. Gowhar da hanyal bolmadmy. Gowat eken. Mağtım ol geldiňmi? Es otur bir salmuşdaýdy. Azadiýanyň aýyn hasabyndan şu gün agyr gün bolmaly Garly Serdar. Gurrunmuz agyr bory edip gorkaňokmy? Dostluk agyr günne sinelýär. Onu soňam bizim ýarda goýun gyrkyp beremzak. Akylly kitaplara okuyas. Yine Devlet Mehmet Molla Zadi 72 alımın sapağını çel. Olay etmişleyin adamın üstüne ağır gün. Yılla bir gezek başını biriktirmek için düşürmüş. Yoksa adamların biri birinin bigane olmak ihtimal. Yine ağır günlü, ağır zamanıda hemmemizin başımız cem olup oturuyor. Molla Zadi, sen neden de adamlara o erk edip bolcağını öğretiyen kitap yazdın? Yine şu ayda Astravat'tan, Etrek'ten, Saragıt'tan, Murgap'tan, Hivoyalı uzak yerden gelen adamlar oturuyor. Senin maslahatımız revaç bulur yani. Bize bir ak pata versen. Evet. Ata vatanın täleýini çözmäge ýygnanan halaýyk. Gepin gowsuny geple. Herkes pröwedala deselen bolmasyn. Kulli Türkmen diýarynyň aladasy bile bolun. Şoň gamyny. Vatan diýiliniň belli wagty bolmaz. Vatanı çeken cephaňyz için arman çekici bolma. İşimlere vaç oldum. Bize Ganlakar'dan Ahmet Şah Durran'ın iksan hat geldi. Yine ol ähli Türkmenleri özüne karnına sahip bize yüzlenipdir. Türkmenleri hovunlarlık edecekmiş. Şonun için bu hatları hemmemiz birikip cevap vermeli. Ganlakar'da Ahmet Şah Durran'ı ähli Türkmen'in müdüğümü yağışı nedir şanın mastığını itüğünü taslanmakalı. Biz göklüm Türkmenleri Ahmet Şah'sının penasına geçmeyi tavukka diyiz. Ahmet Şah Büyük Şah. Ol bizi Bukharadanım, Hivodanım, Kızılbaşlardanım korar. Göklümlerin fikre şeyle. Sizem ne mi? Öz fikrinizi aydıp oturun. O da adamlar. Dostun bir olsa düşmanın iki diğerlerde.
Gurrun bir wada çöpdöwlen ýaly dämek kyn. Ýöne bir zat düşnükli. Siz gökleňler Ähmet Şah golay. Buhara emirine ýa-da Xiwa hany golalar nätmeli? Ähmet Şah gelip dadymyda ýetýänçe derwdan bolup ötätmersmi? Ara mendile gaty uzakdyr. Ara daş bolsa-da ýürek ýakyn. Ala özüňi çözün. Men siziň ýakaňyzdan tutup orta çykarmakçy däl. Indi biz Ähmet Şaha nama yazdık. Eğer şuna kol çekeniz, at çekmeseniz, yolunuz at, yolunuz at bolsun. Yöne bir zatı berik bellen, köp dannany köyrügi yeter deyipdirler. Gepir şuna gödöwräken, Garly Serdar. Yöne näme adamlar? Biz birik wajibi iş bilen ýygnandyk. Şoň üçin hem namaňyzy dinleýelim. Magtymgulyny çağırın. Magtymguly. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Şu Magtymguly diýen. Hawa. Mena hoy ýal petekedi beletdi diýedim. Ýedreti atam adady. Kulli türkmeniň adyndan nama ýazmak diňe size münasibi şahy. Oglumy da ýöňe aqbata berilendir. Ya Ahmet Şah, yerde ýaýylsyn çawyň, adyň asman gider, arşa aglaýa. Beşeleriň awak taryan şiir sen. Hey, döňüň agyr näme barasyna. Romusan, beýnisi, döňüň bir sen. Muňaýda oturan seredey. Akbalyň açylar, işiň rowandyr. Sahawat nazaryň salsaň bir jaýa. Sahawat şah bolaýşyny. Güýçlüden sahawat çykmaz şahyr. İşiň İran bolsa, kışdyň Turandyr. Yürü. Bolsa bolup durda Ähmet Şah. Beýdip oňuňa çelip bermek bol. Vay, Garly Serdar diýsen gedene. Serdar ağa. Oka ver Magtymguly. Oka ver. Türkmenler sana tawin. Gökleňler taňa tabi. Ahmet itiň aýygyny ýykylmaga da. Ay gökleňler öýen gidiberdi. Serdar ağa. Aha Türkmenler. Ayak çekin. Dolanın. Kime kahar edýäňiz? Ödödüňi demi. Barymyz bir türkmen. Kanymyz birem bolsa göz-göze ýagy. Agdymyz ala bolmasa Ahmet Şah'nyň huduryna ymtylmak nämämide gerek? Teke, Yomut, Talyr, Alili Ertari. Barymyz bir bolsak, hiç kimiň bize diş ötmez. Aha Çawdyrhan. Türkmeniň agdyny biriktirmek öňüne soňra bolan işe däldir. Tamam. Onları kim hükümdarına dibilecek? Garly Serdarmy. Ona eýämden özür kullu Türkmen hanyny eldirleýdirak. Geden trap agdyna gelen diýip dur. Oğlu Çawdyrhan bizi ýola taklama. Öz ýolumdan gidiber. Gittik. Giň
Türkmen çölünne giň Türkmen çölünne iller ýaýylsyn. Yurt binamız gaýym bolsun. Goýulsyn. Çille mesnerlerimiz barça aýylsyn. Barsa burada. Eda bolsun aşymyz. Türkmenler bağlasa bir yere beyli. Gurdur kulzumy deryaýy Nili. Teke, yomut, göklüň ýazyr alili bir döwlete golluk etsek bäşimiz. Meh, al. Oşgyň magazy. Berekella. Seni hazır ekenin. Serdar olamda, bana da şungaly goşup bersiň-de. Bagdyňy. Barley. Den Serdar adam. Gargatyňy beýdiňlarga ýalkatyňy. Görýän weli bugün bir ýerde Serdar boljak ýaly. Onsoňam ýanky kan horlar bize goşulsa Ahmet Şadan delil berek gelip kim aýtdy? Kim delil berek geldi? Türkmen ähli barymyz bile bolsak şonlarda güdretli gol gerek. Ol golum din Ahmet Şahan goly. Doğrudan bari. Tegere tüm gaplarna adamyň kara gaplar eken. Ýalňyş ýan bolmagam ähtimal. Ýöne sen Serdar buruç bilen halwany gatyşdyryp palawhan tamam bolýan. Ollama diýdim. Sen oğlun bilen Çogdur Han deňdäl. Çogdur gowtun etjek boldy. Ählimiziň hem küýsegimiz şol. Dogry diýen. Adyny bilen Çogdur deňeşdirip bolmaz. Hani berkel. Sana kim magdumlyk pul berdi? Özüm onu hak төлejek diýdim. Onu ben diýdim. Sen men ne dagry? Onu soňam menden biýdin, medetleri sağçy berýärmisin. Medet? Ha medet? Men berdi. Şol dogrymy? Oo. Oo. Nasıl? Barley. Serdar'ın işine koşulsan borçoňsudur. Medet? Bilip koy. Menden bir iş işetsen senin borçoňsudur. Adamlar bilip koyun. Serdar kanuny pozýanlar, düdütýändir. Kimde kim kanuny pozsa, ona borçoňsudur. Hem hyýwa dokaýan ekeniň o. O. Gadaňdan Ahmet Şahan adyna ýerde hyýwa hany gaýp hany adyny goý. Men sen gadanyň bagany ýetir. Ondan men sen gadanyň gaýp hany eltip berýän, taňa da gökleňleri de peýdaty az bermet. Razym. Yok. Oňa joýlanyp gör. Senin tek hyýwa dokamarsın. Ansagam şahyr. Sen ýylyň ugrun näle? Öz ugrun tapmarsın. Ýylymyň düşmanyna ýaran bolandan ýylim bilen bile ýozurduranyň bogy. Oturşum näme? Bütün obat en goşgyňy bu ýa sen bolsa
Oy. Göz yaşın näme? Adına hana yaran oşkulanan boş varım. Oy. Diňe adına hana del. Gelin mihmanlara da yaraptır. Gelinece sana bir sualım var. Näme? Sen ağam halayan. Oha. Onu men Abdullah'ın halayan ne? Oy. Oň näme gerek var? Toğuk eden gelinece. Ayt. Men Abdullah'ın halayan. İnnem Abdullah'ın yerine başka bir adam adın ayt. Oy. Haydiyanım näme körpe? Hudaý aklasın. Doğru aydiyan gelinece. Aytıvan bilmersin. Bar yoğuy. 3 tane söz. Bir yerine mi çalışıp balana? Sebebi olur, yürekten çıkan sözler. Amin. Yüzlerce sözden Ahmet Şah'a serpay et. Görsem ol, islenini kanına bolup dur. Demek, men ol goşgyny yüregimden çıkarmandyryn gelnece. Göz yaş içire qarqalıp, gamhana boldum bugün. Barça ağzın dilleri, nişanı boldum bugün. Aslın geda deydiler, divanı boldum bugün. Pelek başını şervillim, kedanı boldum bugün. Lakin biyakıl oldum, imanı geldim bugün. Vay sen nire kıydım. Koy verece. Kıyım. Daşarık çıkayım Bekmirat seni öldürüyor. Koy ölürsün. Men çıkmadan bolma dece. Dur can kıydım. Dur nire sen. Can kıydım dur. Ece can. Ya Huday kurbanım olayın ödüm kovsun et.
Bar oğlum, sağaman gidip sağaman gel. Yolun ak bolsun. Sağaman gaydık gel oğlum. Ağlama Ay Sultan, hükman gaydık gelir. Ağlama. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Düğününe gelmedin. Bağışla Yağmur, dün gel bilmedin. Senem gidiyen mi? Hava. Koş kulağında ödün aydiyana. Vatan oğullanım edi deyip. Abdullah, Mehmet Sapa, Meyati sen hemmeniz gidiyeniz de. Men sana bir da etmekçi. Bilip olmadı. Eğer de kaydık gelmesem, oğlum yetim olma var. Atorunun tut. Arkayın malay. Yağmur görün ha, kemerim açma da alacağım yattık dikti. Hay tü öleme, inemin bolup dur. Yer, al atın zılavını. Al. Al. Al Karavuş. Kaka. Karavuş yeni ok. Ne? Hey köpeği oğlu. Gideceğim ağın yanlar. Hakkıydı. Yağmur'a mı gidiyen ekin o? İnnaçını uşardı. Yürüyüşten kayıt gelemizde sen kıyıbıda vardın. Kakımı, ecemi, uyağımı da xor etmeyin körpe. Gelineceğini ayalla onun alıver. Öğüz zanet eret. Bedin namatını doğru. Çavdurhan. Tartan okuy. Hiç çıkmadı sayyadın. Titretti elemi. Çavdurhan adın. Çavdurhan görücüm. Köngül diregim. Göklüngde pelvanım. Çavdurhan. İyile gerek. Ahmet Şah'a bir zat ayt. Basıvalıcıların birem Türkmenleri boyuna gidirip bilenlerler. Ne Akşat Temir, ne Çingiz Han, ne de İskender Zülfikarlar. Kılıç tutuşan kollumuz vardır. Yine bir zat ayt. Bize Türkmenleri himayet edene hizmet ediyenler. Şah'a yine bir zat ayt. Atımın önüne özünü yattan çıkarmasın. Attan düşönüne at bilen bize miyattan çıkarmasın. Ay çoğdurun oňarla. Oňar. Yigitlere bir akbat haber, hurmatly Azadi. Tutumuňyzlara waçy bolsun badyna. Yoluňyz hak. Yollaşyňyz hak bolsun. Yigitler, atlanyň! Ahmet Paşadan habar almağa umid etdi iller. Çavdurhan üçin sağ salamat barıp qaydyp gelmäge dilek etdi iller. Çavdurhan üçin. Oho, Karavuş. Bar öğüt. Bar. Yağmur, meneme gittin, nire ettin yanından koyman niye edin? Sen erim gitsen Bayramcanı diyen anlara kim deredi?
Aydayın. Oğratma kimin oymadı? Var. Çayını tut. Ahmet Şah'ın kolluğu bilen tüyün Türkmeni serkerde bolamda senin göklüğüne serdar edip bellerim. Şonu da ön özleğini edip verme bunu. Neme, sana bir ayal az oldu mu? Sen derrev Karagulle Pavra. Barda atını Pesba'ya ait. Ovanı korumak için 30-40 sani atlayıverdin. Yoksam Kızılbaşlar Çoğdurkan'ın yürüyüşü uğranını anlayıptır öyleydi yani. Atını Pesba yigit vermez. O ne jini vermez? Sen ona gelinliği verecektik sözünde tapılmadın. O da kıyıl gitmeyi. On verecek kalınla ön geçen ılgap barar. Ön geçen Atını Pes'in önüne de yal. Ona Meğli Pes'in bu yusançılığı gerek. Atını Pes'in nökerlerini Bergi Tarlı'nın oyuna yerleştir. Yennetmediğim oyundan çıkardı kov. Bekmurat. Karagulle gider. Atını Pes vay. Meğli'ni 3. ayar edinecek bol ya. Razı mı? Sen neme? Bana bolun ok. Ona bol ya. Sana kalını kimden alın da parkına mı? Meğli, Atını Pes vayım palasına minmez. Minmese dolap minirsin. Düşündün mü? Karakuş geleydin mi? Nerede oldun Karakuş? Nerede oldun? He? Ece etten vereysene. Getir. Men ber. Ece, Karakuş'u yana. Akif. Yololçu yolluğa koyduğu diz olmağın. Bu Gülyakan yetmeyen yerlerini gördüm. Yanadan yatayım. Key beyle devirdi könüksüz yanadan yapama var mı? Şu Gülyakan'a kemi yok. Beydime acap bir nağış fikrime geldi. Onu menem, Dahyani, teveden kestiler peyvodan gelenden son başına giydireyer. Seni kaldırıp yuva gitmeye korkan Meğli. Menem yanımdan giderim islam yok. Yöne.
Gitmeli. Qaqam qıydır medrese verip bolam olsa. Barının burun seni yollarım diye meňiljan. Medresede bile jok apiren bolsak, madam goňulum qanatly boldy. Hergiz bolmajak zat aýtýan. Ýöne bir zady bil. Eger medreseden kowulsaň, ähli göklüň ýüzüne gara çekilir. Men onu çekip çydap bilmem. Barhili, men seni koyup gitmege korkyan meňiljan. Korkup yürme. Doğunum, bugünüm kimi halasa, yolumu çöp atman niye? Küllü alim, küllü alim, şahi, şahi, fin, yedi pelek, mahi, fin, köňlümiň hoşgähi fin, sil rawan ýaşdan, dogrusy, yüzüň, Züleyhanyň görki, aylanar pelegiň çarhy, bildirmez adamyň farky. Fin bilen daşdan, dogrusy. Magtym buli hemra bolsaň, naçar galyn göwün alsaň, ýagşy bile oýnap bilseň, aýyrmaz huşdan, dogrusy. Sen adamlar hastalıktan kurtulmak için acaç otlar içeriyen. Gerek bolsa avam içeriyen. Elbette, odol başta adamın paýgazynyňky bolýan zatlar, oň kalbynyňky bolup geçen zatlar bolmaly. Alam felsefe uğramış ateriz. Hakykata akıl yetirmek üçün azap çekmeli. Kunaba yutmalı. Tügeleme magtumuly, çağalykdan özge biriniň ömür boyu düşünüp bilmeýän zadyny duýup bolmalydy, düşünübem. Şoň üçin hem biz öz paýgazymyzda daňylman, oň duýgularyna ten bermeli. Meňe ýüregime uýa kakasy, galannym özüň gowulýan. Ýöne gitmänkä öýlen aýsa gowurdy. Onsoň arkaýyna habersin. Oyunu öz şestim. Men eýem çözüm kaka. Men okuw gidiýän. Galannym görberýärse. Anhaýyny arkaýynja dakly ber. Özüňe ilajaga dendirin. Be, bu nämek? Häzir men bir geleýin magtymlar. Ağız bileyim nerede atmadım. Bergiňize bir berjekde. Üstüne janyňyzy gorajaklaram, papiňizden sekdirmejek bolýaňyz. Vay can var. Hani, biri ver. Safar can gelse bilen Yürü. vergiyimi berer Bek bırak, dağılayım. büküzinem yağmurlar. Yağmurun berisi yok. O maňa bergili. Oňjyňy nädin geldiler? Can Bolsa var. bolsun. O içiksinler. Bir de beyit Korkýanmy? Hey, oğlanlar. Gelen soňlar gep bulan demedim. Koy sana eyvallah. Biri verim şöyle. Biz ne etmeli? Kaslaşayım. Dağıt parası yok. Koy vermen. Hani ay sana. Ne sana? Ne sana? Koy vermen, ýekajaň adam ätletmen ýağmuryň ýeşigine. Oňa taşyr gitdi öýüne. Görüňdükmi ýağmuryň kuşagy birimdi. Ay. Koy vermen. Adna! Ay, daw serdarym jokmasy. Näme süren erkek ýogyň üstüne? Ýurma, özlerini nefret etmez. Ýağmuryň şowdurganyň ýoklugyny boýsanýa. Ýoksama dem çykmasy. Gayratın bolsa attırmış. Ýyl sana, özlerini nefret etmez. Bir gayrat derle sana. Düş attın. Ýağmuryň şowdurganyň ýoklugyny boýsanýa. Ýoksama dem çykmasy. Aha, cemaat!
Adamlar! Näme? Mihman alsınız şu bolnumy? Kızılbaşlyň obany talap kanunu künni ýatdan çykardyňyzmy? Näme? Obany şeýleler gorusunmy? Mene yüzümü sarıldıp atını pesayın yigitlerini götürýän. Açyl bolsaňyz. Eşek sebirese, eýgesini neper etýäňizmi? Şeýlemi? Temizlik näme işletim? Özümüz ajeljek bolup dugdy ahyry. Barly. Näme biz oglanlary gannygary aýal ew tatlymyz ojagyndan çykaryldyr nibi berdikmi? Ha? Eger desene tenipes var yaranlygy desen gelýän bolsa, onda oň jigitleri barlylar salsaň bolmaýarmy? Zulüm etme yigitlere. Zulüm etme. Aman ýerde oğlum. Dedem ýaxşy dilegde bor. Sağ oturun Ece. Görsem roýuň, ýok armanym. Sensiz hadan ursun janym. Akbalym, dinim imanym. Kılım hormat boylaryňa. Gören aşyk geda bolar. İl gününden jyda bolar. Magtym boly, pida bolar. Din keramat boylaryňa. Ýürsene çaltyrak. Browazjan. Sağ var taman gel oğlum. Yarımda takla. Akılın birinci alameti kabahatlılıktan heder etmektir. İkinci sadarlıktır. Üçüncü de münafırlıktır oğlum. Yolun ak bolsun. Yür. Gowa oğlum. Molladan sapa kalmadın ömrü armanı var. Sagaman gidip gel. Magtym boly. Şu ýelaktaň ýerine bir de köprek halwa getirdiň-de. Getirýär. Bana öyle. Al koy. Al Şahir, çağırýar terdaryn kepderdi. Eger gaýypkana hat ýollamakçy bolsaň, şuň meni beräý. Bolýaryny hoş wagtyň. Gerek bolsa şu kepler bilen maňa aty beräý. Bolýar. Meňliğini şu ýere alyp geldim. Soňra atyny peswaýyn gawy dersin. Gorkýanmy? Aýt kimden gorkýan? Ey! Aýt kimden bolsa? Hiç kimden. Arwah şeytandanam. Sennenem. Hiç kimden. Hawadna han. Men senden gorkamak. Sebäbini taňat belet. Men dige iki adama. Aklym çatanak. Kim aýdy olar? Magtym mollar. Meňli. Haýda muň aýdy.
varayım. Heri gelin. Önküdüyen atlarınızın hemmesini getiremdir. Gele varayım. Yer men sana hat inayat körküdeyim. Ocağa da sürüttene. Hocam. Selamun aleyküm Fikri ya. Aleykümselam. Tavrun atıyorum. Şükür. Çağırırım yaşını. Önünü çık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sizin o vaxtı tanıştırmağa yollaşmamı getireydim. Uy, tanışar yalleyem var. Hem de elin ayetinde yani. Hoş gördük. Maaşı ödül. Ay maaşı ödül. Gel ben sana işül vereyim. Kavaryan. Sen gördün mü? Heni de mi yok mu? Haram ha. Haram diyenin yani. Haram demek. Günah demek. Tanrı yalkın. Ayrı değil layalları seyretmegem günahdır. Yer men sana halal zatını görkedeyin. Adamsın. Halal mı? Kimleri halalım haram. Kimleri haramım halal. Bırak! Ana, Tarhan Tevdugar geliyor. Ol haramdan halal, halallanım haram etap bilen zadı vay. Barsana ho, bar yürüme düştün ho. Hey, şan pudara tara. Tarhan, minen atıp haberci adam olmaz. Ha, Nurcan, müşteri getirdin mi? Ören oy. Ha, taraya tavsını ediyen. Onu merhametsiz kalanlı. Bol yanına men alıp gidiyorsun. Yeni dostun köpürek telete, sevdan kaytaramam bilen. Hey! Ören görünç, bunun cüvdünde iti uleyan yer. Ansabını yudun. Adam senin gözünün aldığını açarını satıyor. Hınzıra bağla koy aşını. Görüyen mi? Orklayandır ondan. Yok la. Bepertiyanlar öde yurduna koyarak kerde kalacak kolup ödelerini mahip ediyorlar. Mahip bulu olsa al sere eklerine degen ok. Bağdarı olmuyor. Yönü bulora erikmet içi olma. Bulor bizim obamızın bağrını kerçeyip gittiler. Şu Tarhan teteller tevaplı kerçeyenlerler. Kakam hiyuhani İran şahtını Türkmenlerin üstünü özcük duracak olup adamlarını yürüytü Almanya'yı veriyor diye. Eyle fikrim ulan. Hiyuha gitmeye ihtiyacı da mı yok? Men sana aytdım ha. Qırrang mahap onninar. Ulun qotul. Hiyuha şeyle. Ular hiyuha tecek eklemeli korumoli. Şoň çıpras kemay hop Tarhan bekme. Ey bitinime kahve kenin ol. Bar jomartlık menden aldın. Tekrar nar verdi alle. Ne bileyim oldu? Yap.
Ey Nurcan. O gelini satın alıp ver bana. Satın alıp ver? Gözleri gözümden geçen yani. Men olara seyretip bilemem. Kimin gözleri? Nasarlı adam senin. Sen onça pulu nereden alacak? Okuma tölecek pulum yanımda. Yet Nurcan, bar. Bolya. Hey, hadi, kaytar arrağıy. Berde 10 dinar beriyen var. Vay. Ha? Ne diyen o bu ne? Borçum ne aylay? Kakana yaradanı yakın ılımdarmış diye. Sen bolsa, ya ağzından tüydün üyütü gitmedik, ya da akılından araşın olmalı. Kakam, nerese çağılır ya da aklından adaşalır hakikat edip bilye diye. Sen men hakikatımı dinle. Alaman çekmen manlayma yazılman. Meni alaman çeken hükmüravan el var. Sen şol el var diye iştik bidik. Hani, o bağınızda kar serdanın bir ruhsat, birin alamana çıktı. Ne dersin ki yaşam uyruğuna tarafadın iyiler fayda edeler. Sebebini hem deysen, alaman çıngılcı hanın eline. Hanlar oğurluk etsin, iyil tağlasın. Ama oğur diyen tapılmaz. Emma alamançı bakır, bir oyun tağlaysa, ona oğur diyerler. Eyrar şahsınınım, Hiva hanınım göze alamançılıktan açılan o. Hersi yuht taliyar. Onunla da bir şah bir han. Hükümlü el var. Sen düşün. Mene muryan katibi kulyan durmuş şey. Karına gayr kulun yanına. Ben onu saklamak için alamak. Adam sevle olsun dedim. Sen değil samsaya geni. Olun ne adam sen. Kulun tölen, karına el ver beni. Neyle orta adım tanım sat. Bol ya. Töle 30 dinarını. Karına çiğne 10, kulu çiğne 30. Hiva söyle. Yeniden bunları başına yapacak mı Sofi? He? Ne? Beden ki? Hay böyle ya da, yedin mi? Yene. Hiva var yancan. O birtiyanın. El ayağından zırdan boşa dayma onu. İşin salı oturun. Men yigitlem, on heleyi bilen, gözünün ağırını koy dediklerler. Ova. Hiç yere bıtmamam. Yoksa yine Tarhan'ın eline sürtünür. Yer. Hek şuları ne hek boşadaydı o diyen. Kakam yere bakanın gözünden yerem korkur derdi. Yönü bu bivaş halkın başının biri çok kumanıyor. Türkmen adı dakılanı yokuşun kefel olmuyor. Tayfa varım şu ketelin deyince olup yol aktarıyor. Hanha çoğdur han. Göklöngleri alıp oğan şahsine gitti. Ahmet Şah, Türkmen ehlini hovanlarlık edip bilir mi? Hovanlarlık etmeyre. Ahmet Şah yarım Türkmen niyeler. Abi yörde, bari Türkmen birbirini kemirip var ya. Doğraydı ya. Hanha orflor imanı başka. Olur bile köp bilver fövde edip geliyor. Emma katı ayrım eden zatları yok. Hiva varsan öyle. Fövdege pahire gün yok. Haridinin dengirini kakalyalar. Orta diyenin necri halk bol yaray? Onu nur tağın ağı kovurum verir. Heli köpimiz dünyayı inmekak, koca nefes bilen ak padişahın yanına varıp gelen adam. Ay, onun kıssası uzak. Bir giyecelik iş değil. Hoca nefes, süngü büyük, açık bir o adam değil. Bir gede ol, mühim iş var dedi. Uzak yol yürüp, Peterburg şehrine vardık. O tayda Ak Padişah Piotr yaşar iken.
Hoca Nefes onun yanına varıp gurrun etti. Kömek soradı. Nefes ulu bir işin başını tutuptur. Bir de güçlü olun gerek için olsa ol dine ortiyet olmalı. Şoň üçin biz ýaka türkmenleri ak padşahyň ýanyna täze ilçi vermekligiň mahkum. Ayağımı bok veririm. Öyle kaçıp bitti. Boşak mallar lahir. Ongono. Farkına uçin bilen farkına. İne satlan boşadan şu. Şu bile olacağına bir yadır. Bir içer. Sıraya za. Eğildim. Evet, günahımı. Haram ýar bolly baýlar. Ýaşdy güni gözül aýlar. Biziň bir eşretli jaýlar. Gulgurnak bağlara dön. Tılla tahtlı kapılar. Döwür aýlanyp ýapylar. İşan molly pir soplar. İlata adara dön. Bolma. Yerin etdi. Sen hakykatyň öpde çykdymy ýa menki? Ey Tarhan! Senin oğluna azady verme. Ýogsa hakykatyň bilen şu çölüni taşlap gider. Men ona diýanym ýok. Men ona sapa urutjak bolýar. Sen hakykatyň kelebiniň bir uçlygyny solaşan adam. Sen de hakykat sapak näme işlesin? Geç kerweniň ýerine. Durun. Esselamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Bize sen ýany öllik Çowdurhan. Ýaxşy edipsiň Urban olyç. Sen külli türkmeniň birleşmesiniň tarapdary. Şeýleden. Owa, onuňa dogry. Sen köp türkmeniň ýaralaryny orjulýan. Ähli türkmen bilen birleşedi gelýär. Şoň üçin barly serdarsyz. Sen bilen gürleşmäge ähli ýollaryň çatyrygyna hemme türkmen taýpasyndan geler durur. Näme neşeýdip biziň bar umyt arzuwmydy? Ahmet Şaň aýanyň astyna taşlaýjak. Men muwat özlegimi orta atama Qur'an olyç. Gar ferdaryny erkin berja edýär. Ýör şeýh bilen gürleşip bar. Sen huwatyryň diňledim şeýh. Ýöne biz hökman Ahmet Şahyň huzuryna barmakçy. O ýerde başymyzda ne mardyk ne belli. Şoň üçin bize bir ak pata ber şeýh. Näme gorkýanmy? Kim akyllyr, ol hiç zatdan gorkmaýan. Hudaýdan gork, bennetinden gorkma. Men tä saňa başga oýuň suwuny içdiýänçem. Şu ýerde bolmaly bar.
Hudaya her kimin öz yolu var şeyh. Men yolum Türkmen diyarına halal kulluk etmek. Men korkamam. Men den dostluk gözleyen. Onsoňam Ahmet Şan'ın dostluğunun hiç kadatının barlığını bilinçem. Ol güne çaylan bedeve onu minirmen. Xiwa Xan'ın dostluk kadatına eyli. Xiwa Xan'ın dostluk kadatı tarif ederden ala. Ol bide yer su veriye. Bir tanap yerilen adam 5 atlı vermeli. 2 tanap yerilen adam 10 atlı çıkarmalı. Gayıpan şol atlılardan düdülen koşun bilen bidin yerlenmedi oraya. Edem Gayıpan başlıklayın bidin öňümizde durup bilecek güç yoktur. Kedi men bal bilen süýjdip öwünüpdir. Kawunyňa men balsam süýjdip jogap beripdir. Edi göklüňler öňe bilen oğullanmady, doganlanmady berip soňam Gaýyp Xanyň hut öz ýerlerimizi tada halýany edip almaga kaýlar. Biz saklama şeyh, akpata ver. Kannagara barya bolsoň, şo ýeriniň dagynyň bir gökçe daşy bardyr. Şondan edin. Belkol saňa bagyt getirer. Menden saňa akpata ýok, Çowdurhan. Kölegeňem almaz. Umasyňar gider. Sen men Serdar taýlajaktydym. Serdar şeýle haýwat bilen taýlanýanmydyr? Men saňa anam ýok, şeyh. Sen iki gözüňem hiwa bakýa. Beden hyzmatyňa baranda Gaýyp Xan bir zat çygym dese, hiwaň madaryny goňrat taşy diýip bir keramatly daş bardyr. Şondan edin. Süň keseliniň emi ýomudyr. Bizararından hayır tapmarsan. Durun! Bir yerde kan nökmek bolmaz. Çowdurhan bilik koy. Ahmet Şaň üstüne kılıç dikitlek gider, emma öňüne diýe çökmä gitmer. Men ýa-da çökçüge meň diýänmi Gurban Gurç? Ýeriň üstüne keňem diýdiniň epik wagt bolýandyr. Atlanın! Elbette Türkmeniň ähli tiretine serkerde bolmak wadaty tüýjü wada. Ýöne bu tüýjülük Çowdurhanyň agdyny suwjardarmyka? Uzatmasa, şeyh aýtmyşlaýyn oň köleget ýere siňer gider. Mene düşünýän nädir hana? Düşünmeseň o Çowdurhana ýolly eýran kılzy garaşýa diýilligidir. Yaraglar taýynlan. Eger şeýle bolaýsa, onu ähli türkmen taýpalaryna serkerde sen bolarsyň.
lan. Öňüňde biri var ýaly. Yigitler, Bakırova solpun Türkmen diyarı. Bilen dağların başına bulut oynar til bileni. Oç jigide toydur bayram, kerişgelte il bileni. Til bilenler gün olupdur, altın gümüş deň olupdur, altın gümüşa deň olupdur. Peşe kaçan deň olupdur, uğraşan ney pil bileni. Otlağa kaçar bu dağlar, gel bu dağlar, gel bu dağlar. Öňün başlar ýagşy gäwler, öňün başlar ýagşy gäwler. Tananor ol hat ve dağlar, köne yırtık sul bileni. Hak benesi, haka çapar, yaman ötelinden tapar. Mağtım guli, ayvın yapar, aşklı zu til bileni, til bileni. Sabelli! O adamlar o şeyhin diýen aty gelýär. Ola tölreliň. Ýogsam göýekleňler Çowdurhan toparyny biz gırandyr öýderler. Türkmen üçin at öldürmekden elhen suna ýokdur. Beýtmäliň. Orat, bara towadan çykaryp goýber. Mağtım bundan hat geldi. Akşam bağımıza bararım. Mengli, sen ol soğupsumoğun keyip çekmek için bir Türfyan karnak satın alıp on bilen bulaşıp ber diýerler. Eşitdin mi? Yalan. Vay, bütün ova urma diýer. Yalan. Mengli, bilip koy. Ertir, atany pesvaýyň adamlary oda sürüp aljakdyr. Tertime tutup otursaň, öýe otlaryň hemmeňi öldürin. Üredimem. Atyny pesvaý bile garnyş bolmak kiçi hurmat däl. Ýöne Döwlet Mämmed Mollanyň göwnüne degmek günä bolar. Garly serdarama atyny pesvaýa däl diýmedi. Gorkyan bolmagym ähtimal. Bu güýçlüň işine düşünjek gumanyň ýok. Gowsy bulan işine goşulmaslyk. Wah, ikat depser arasynda eşe bolar diýipdirler. Wah, gyýdym, düşün. Bekmurada galyň jemlemeli. Koluň ýuwka diýip, üçünji baran ýerim gyýdlaryny başga birine berjek bolup ýörlüm. Bekmurad bütün ömrüni sallah edip bilmedi. Wah, oğulcuğum, wagşy bolup barýar. Sen onu il hataryny goş ahyry gyýdym.
Pesvayı rabi bolman. Bolman näme? Biz petgara ayarlar näme diýdile edivermelidir gyýdym. Kim diýse? Kimdir öýdýän? Ine olu... Vay. Vay işimiz gaýtdy. Vay, Medet. Ayol Medet. Vay. Vay. Nira var ya oğlum? Ata nefes var geliyor demedin mi? Ağlama kıydım. Ağlama. Kaytan bir de ereğimin elini çalmakla. Koy kudayım, koy. Yozlukda gamlaýyna gark bolan uykulu gözlerim gözelil gözler. Ança ağdarly kapassa galan azat bolan bilbil gyzyl gül gözler. Otlu libas giyen gownuşyklar, şahsy ýol üçin tagty köşkler, ýar diýip sergezden pakir aşyklar, uzyn boy, gara göz, inçe bil gözler. Kararsız kömürler, biyalas çallar, nahak aksa şehit insanın qallar, rebi gül üstünde ol pervanalar, no bahar paslarına, sava yel gözler. Mağtım buluy, bizdey miskinem baylar, oksuz keman, kırşsız kurlunu yaylar, aylanan dögürler, gülleri aylar, çok gerdiş ögürler, täze yel gözler. Dedi bağa. Emetmem maňa. Huy, o nämeçi? Ýa-da çenni tırıp gogolasym gelýär. Ayaksız galarsyň gaýdy. Galsam galaýyn. Ýöne emetmem maňa. Bolmaz gaýdym. Aňyry gelse bir ay ýatarsyň. Ondan keň kömek etmege ýagdaýym ýok. Adam tenne keseliniň deregine, kalbyna keselini bejerip bilýän boldum. Mağtım ola diýerim. Bir aýdan men satýalar. Näme diýdin? Yolumu öyle tapar mı ata? Elbette, öpman tapar. Akım ondan su verir. İyimlerden ne, iyim tapar, suğulerdenem, su içer. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel gari. Devlet Mehmet, akşam men yanıma dervişler geldi. Bir meydanına yığıp bölün ağata kargaş etme ruhsat vermezsin diyorlar. Bir ne ettin bolly? Häzir ýerlerine melgun perdelerini çekip beren derwişlerken meneler anamamak. Göwnüme bir memkurluk aralaşdy. Aýtmagy da çekinýän garly. Salyk berişlerine görä olat. Bizim soğuk adatımı demeňiz. Şonu anyklap bolmazmy? O çağan yüreğini yardım, kapıyın ardından açıp görmeniz näme? Yine bir sualım var. Barly. O ne için biz ovada atyny pesbaýyň nökerleri agalyp sürýärler? Ne için sen sesin? Atyny pesbaýyň sesinden pes çykýar. Ne için? Sen meňil bilen atyny pesbaýyň toý barada urruňa diýen bolsaň, oňa men dakylym ýok. Onu barda medet bilen gürleş. Ýöne men
Ol karı köpeğin oğruyunum, yeyesinin önünü kuğrunu den yallakladık durana günahkar dele. Ol ya da. Ata. Bunu buradan yolla bir atayımız mı? Ya oğlum. Kim keptirin hasta? On golünü kesiyorlar. Hani niye ola koydun? Dur bakalım. Uçur. Ay, nereye görüyorsun? Rahmetullah. Indiler Kaşmir yüpeğini getiriptirler. Ödem ardan meriyeler. Bar çaltırak. Kepterin geleni ödüm Aydar. Ben arkayın molay. Näme üçindir şu öklüňe men pisindim oturanok. Sen näme örekmeýni? Türkmenin 3 tane hüveti bolýa. Atı yaragı, hem aydımı. Kaka. Pardon. Atın alıp minip bolya. Yarağı satın alıp ulanıp bolya. Aydımı öyle satın alıp bolanak. Oğurlabım bolanak. Hizmet ettiribem. Hem bir adi satın alıbam, basıbam mecbur edibem bolur. Yani näme üçindir men şoň bolsun halamak. Topular madamada bolgoklu yıkanlar. Yani odallar, mallalar bular öz qatımında saklaýady. Indi bular başardanak. Şoň üçinem medresedäki ähli mollulary çalşyrmaly. Taliplerine de oğsar giydirmeli. Bu aklına... Oğ meleni işin olmadın. Şahir ülen etkiyerin zahay cennetmiş diyen gep yön yere değerler. Oğ mağa kıltırat yal köprüden geçenini görürün verdiler. Onu peydalanmak için elimize varin etmeli. Otoğa meyadır gayipkhana aç göz şagallar değerli etkiyerler gerek. Oğlum göklüğünlerde näçe diýsen ma? Sowdur Han'ın öz näme degmeye, akıl paygasyny görmäge göz gerek. Şol yurtda adama akıl ýetirmek sahypalaryny açyp berýän mukaddes kitaplar barmyş. Ýöne olary sowatsyz synçylar adamlardan gorap el yetireni, okany öldürýärmişler. Şu kitapları okumaklygyň gadagan edilşi ýaly. Bizim öz insanynyň ýaşryn sahypalaryny okumaklygy özümize gadagan edýär. Hamala wujdanymyzyň diýenine etsek öldüriläjek ýaly. Şamseddin Molla astronomiya ilimlerining pelwani. Pir oynamay. Şamseddin Molla kiçi pir
Nur Kadim'in yerine bellenilýär. Siz bilen duşmağa yürüýte icazat edilýänçe Nur Kadim boşadylýar. Ya Allah'ım. Bela beterden ödün orada. Erki Müslüman Arapların astronomluk ayun hasabını bilmelidir. Onun mukaddes tertibini yadda saklamalıdır. Birinci yıl Haçan. Onun Sıgır. Onun haysi? Doňuz? Yok. Bar, Toğuşun, Lu. Onun haysi? Doňuz? Yo, doňuza daş. Şeyledem Sopi. Senin adın näme Sopi? Şeydaý. Şeyledem Şeydaý. Yok. Gaty golay. Yo, yılan var, koyun var. Onun haysi? Doňuz? Kim doňuz? Hormatly şahyrymyz Azadynyň ogly. Biz seni möhüm gürrüňmiz bolup çağırdyk. Nur Kadim sen ýanyňa baryp kitap okap iş döküşüp öz pinhan sırlaryny sana aýan edipdir diýýärler. Şol dogrymy? Sen oň pikirleri bilen razymy? Ol sen ruhuňa zeper ýetiren adaldir-de. Yok takdir. Nur Kadim gaýta men ketdeman düşünjämi giňeltdi. O maňa peýgamberliň adyllyk hakdaky sözlerini düşündirdi. Oň diýenine inanma. O pereňler melgunyň aklyny ýyp benneleň başyny ulaşdyrýarlar. Peýgamberliň sözleriniň manasyny ters tetgir edýärler. Sen oň diýenlerine inanma. Ol Siriýal ahyry. Aslam türkmen. Yer bolýar. Oň bilen özümiz meşgullanýar. Seni biz başga bir iş bilen çağırdyk. Ya Ahmet Şah, yerde ýaýylsyn çawyň, adyň asman gider arşy aglaýa. Bi sen goşgyňmy? O takdir. O zerýerden düşdi. Biri götürüp berdi. Nereden? Ahmet Şah, Çoğdurhanyň topuryny allap, Kızılbaşlaň gawagyna salypdyr. Olaram Çoğdany adamlary bilen paýhynlapdyr. Görýäňmi Ahmet Şah türkmenlere daýanja bolşuny? Size Gaýyp Handan özüge penakar tapylmaz. Şoň üçin hem Gaýyp Han taryplap bir goşgy ýazmaly. Mawtamuli! Mawtamuli! Çağırýar Serdar seni mihmançylyga çağırýar. Häzirmi? Häzir. Koça çykmadyk wagt bolan ýaly. Hay. Ol oňa maladasyny edipdir. Hana iki tane nökörni beripdir. Ýeke bir dostlarym däl. Mollalardan kim öterse getirýär diýipdir. Men näkdäy? Amrakul! Oy Amrakul! Pir beni goýberme. Özüňi gidäýin. Oň men sizi günü geçýäm näme? Oň ýaly bolsa, biz ýanymyz bilen Nur Kadim alaly. Taklawymyz bara. Gurgönden kepter geldi.
Mengilcan, tuveleme. Eyyem ayağı söndü kalıpsın. Onu yuman degene. Kim? Kim? Ol. Sen ol alem sımık samsın. Öğün samsın. Vay, aydiyanın nemecigi. Yemmetin ağlar mı? Ece! Vay Ece! Ay, sağalar. Saklanın. Kaydın idinize. Gidev. Men häzir Gaýphan üçin goluma kalam alyp biljek däl. Herki iş başlamadan burun kalbyň rahatlygy gerek. Yani bir incelge diýen wagt näme? Mawlamyň gussasy. Men ama pulum atam bererim. Teher bilen şamı kurar. Yeni näme? Hat. O hat diýeni. Hat biter bir incelge dämedi. Sen onu okudunmy? Awwa. Ýöne taýa ödüm kömek eder. Sen arkaýyn bolay. Haty berberik. Kahır etme. Bäder hattanam. Hat bir urda atma. Gelin merik. Çowdur Han'ın adamları. Paýhyn edildi. Paýhyn eden kim? Gazylbaşlar. Olar habardar eden kim? Men. Kim seni mecbur etti? Gaýphan. Aytala! Öýdüň görer. Anne uni göklemden kellelerini getirip oňuna taşlarlar. Eşitdinmi? Neden gitti Gaýphan ardylap? Desan yaz. Menim kelletin çerçämni elim titremedi edip yaz. Asen hain köpeği. Anne uni. Minaral çür tepesine dik başa şah taşlarını. Al hatımy. Näçe adam gerek bolsa men tağa gowdan gowsyny berer. Gitdi. Meňliň halat et. Ýöne anne uni. Hyýwan türkmen göbeklisi. Gaýphandan almagy çykar. Sen näme? Şeýle günne atyň başga ýana çapmakçymy? Yok. Men Gaýphana desan ýazar. Biruni. Bolmaz. Bunun kitaplarına günem, atmanam Allah Teala'nın iradati bolmazdan öz-özleri hereket edýär. Firdevsi. Olmaz. Owadan hekayetler bilen adamlaryň unsyn Taňrydan kesä soýar. Sadi. Olmaz. Zenanyň beden humary bilen o da adamlaryň unsyn Taňry hakykatyndan kesä çekýär. Eflatun, Aristotel.
Olmaz. Olar perengi. Hemme bela beter şulardan gaýdýar. Edýäňiz näme? Biz onu kenden soracak. Näme üçin şiir gazy medreselerinde gadagan edilen kitaplar okuyan? Benem etdiňiz boldy. Men nire alyp barýar? Göreber häzir hemmen bilen. Ane, düşeňme. Sen ataň öwge manasip. Sen bolsa taýaga. Tor. Oňa mula soň ýaly. Şeda sam şoň ýaly bar. 13. Ey gökleň. Keret. An haden garakçy illeşden kellileri. Olar hyýwa kerwanyny talatdyrlar. Gorko iflas ýagdaýa düşdi. Takdir näme bolsa görülsünni. Pikir qadynyny qaýnadyk, biçdik. Degme. Ol joşurup ýörülsünni. Nahak dökülmesin qızıl qanymyz. Düşmana qalmasyn bitin nanymyz. Ýada salyň, amanatdyr janymyz. Halka zerur bolsa berilsinni. Maktım gulu diyer, Türkmeni iline, düşman kolurmasın kızıl gülüne. Dostlar, bizi ahiretin fiiline qark etmenke, rakip qırılsın inni. Apar. Canımız, ne olur? Asır. Razı ol. Malli. Kownuna degen bolsam. Ötkünemi. Yağmur. Eger gaýdyp gelmesem, oğlum yetim boýma bari. Ata ornuny tut. Arkayn malay. Dost. Takdirin elinin 5 barmagy bar. Jebreýläti geldi. Ol 2 barmagy bilen gözüň, 2'si bilen gulagymy, 5-njisi bilenem ağzyň tutagady. Sen molliye. Menem otyrundym. Ötgüne. Hoşgal. Daraw tağlar, daşaglar. Meňli inni o meňli değil. Sen üçün öwlat, mydam eýle gerekli. Barmaz bolly, meňli teni menekli. Barmaz bolly, meňli teni menekli. Serdar, olatyň bolup gelsin ederek görüňe görelim. Barya. Çowdurganyňa kidin atýar. Yok, ola ulaqan daýo. Kakafy. O bizim atymyz ýaly. Näjek diýşäpdir men hemen. Kılçymy. Boyna kılçymy yaralandyr. Oňaýyndan hem gamakka. Erem oýsartdyr. Ben erem kırığa.
Çowdur hanım. Birimiz kuruçuklar yali gemirmesek. Değgiren tapılma diyen tözler yadınızda mı? Bu at tuğsuzluktan, ağaçlıktan, vahşi hayvanlardan ölmen. Bizim azadlığımızdan. Çowdur hanım, başıma bir olsun diyen vesiyetini unutmam. Çowdur han, görözüm, köngül diýregim, sen wefat bolup sen, zarlar için. Zaylamadı. Diýrigden ýigitleň jany insalyk tapdyn. Göklüňde pelwanym, iyile geregim. Halky koyup gittin. Narlar için. Gelebilmedi bahadyňdan düşman. Gelen tapdy gitti. Zoruňdan düşman. Oçu dağdan märi göklüňe aşman. Bizi koyup gittin. Marlar için. Ata-babalarymyzyň däp desturuny tagzim edip, ruh maşgalan aman saklamaň haky üçin Abdullanyň insim magtumuly, Abdullanyň naçary akyd bilen nikalaşýar. Şaýatlar, siz şaýatmasyňyz? Yörüň Bağlı olun bağlaram. Yağmurun oğlum, sesi yadla. Güvün! Ne ettin o çağanı? Seni bir edişimi gör. Akydam ata-babadan gelýän destur diýip saňa da kardylar. Adam ölensoň ruhu alýa diýerler. Şo dogry bolsa her ýoly akydyk joklaňda iki dogonuňam, meňem Abdullaňam janyna hanjar urdugyň bardy. Ayıcı, men Bayramcanlyň palçyga ýykyldım. Zübeyda meni urjak bolýar, men siziň ýanyňyzda oturaýyn. Sorap gör. He? Kimden? Kakamdan. Hani kakam? Kakam elimi? O diýilmi he? Sen anladyňmy meni? Mahtumul kaka, ejeme anladyň meni? Allah'ın okuyup kakın diýirdir. Olay wagtda geler. Sen garaşy ber. Çynňmy? Çynmy bolsa. Kakam gelýär, kakam gelýär, Zübeyda, kakam gelýär, kakam. Oy hemmedat, peklerine kaldı. Gelece. Ağzı bir yeri bolsun. Bizim nikamızı bozun. Kalk. Devlet Mehmet. Ne bolar? Hani trollüm. Öyle nikahını beydip bolarım. Däpdigünden bular sıfatyn çykmazak. Ayıp olmaz mı?
paş eylesirin saklamakın han. Emma ki südümden çıkmağın oğlum. Gündüz köy gelip geçer bu başa. Ağırtma. Südümde yıkmağın oğlum. Utanardım. Sırım paş eylemezdim. Paş ederin. Havar alsan azadim. Yüz köy gelir geçer günne bu başa. Köngül ser. Sapar kılsak azadim. Bir de beyle niçik terk edesin var. Ördüşün yok. Yaşsın, gidebilmersin. Şugur var, şoğun var, çıdabilmersin. Her işe baş koşup edebilmersin. Ölürmün, kalırmın, gitmegil oğlum. Kalbıma giriptir. Gitme kövesi. Yeni bizden olur halkın tamasi. Köngülüm narı etme. Kılma terhosi. Bir sapar işidir. Koy ver azadim. Eysem iyi vereli. Sinat vereli. Emin de. Dur oğlum pata vereli. Bir kerim yar olsun. Bir gitkil oğlum. Halkın kaharından seni dine siyahat halas ettiler oğlum. Ey bir var. Ömür halali olandan barılaksa savunamadım. Şunu da sen hakikatini bilebilmedim. Sen beni iki gerçeğimden namut koydun. Önümün yıkı yarani mağtım olayımı bağıtından cıda eylep. Pıraq ettin. Ben yadığım näme? Ben yadığım näme? Ey bir var, hana etmen yadığım näme? Pırağı. Men pırağı. Bağıtından çıda düşün. Balam. Yolun ak bolsun. Gelen yerinde saman göz balam. Yollıydı. Sonra bir oğlum. Belki ağılandır çoğduri. Ölen iştene de uşardım. Yine şunu yağmurun olacağına ver. Böyle. Ezetini bir yerine vermek soldalar. Göz olaq bol. Var. Gelem sana onu özmeye çıkar. Yolun ak bolsun. Üvetcan, qaydaydınız? Sağ ol Cigin. Sağ ol.
Yürü kızım. Yaralılar, yolluş bollum nefs hova zalimga, keyikdey kaçar barmaz, nesihat koy alimga, serkeşligini subhana meşhur etti alemge, minneteyin ya dostlar, uğursuzluk bağlimga, koymadı öz halimga, yürürge mecalimga, ne kazancı onum, ne hoş vaktlık malımga, çöp mukdarına geçmez bu cahan hıyalımga, bilmen alim ne koydu, men hayran öz halımga, köydüm, biçtim, yar dostlar, örtünüm, eda boldum.